Hemejäňize salam dostlar, men Mähri. Habarsyz galma gepleşigimiziň 365-nji bölümine hemejäňizi hoş gördük. Dostlar, adyndan belli bolşýaly, habarsyz galmalygyňyz üçin bu hepde hem täze klipleri, täze aýdymlary size taýynladyk. Ýekeje like tesbiriňiz gallanan bolsaňyz, hananna ýöredik. Dostlar, ilki bilene Döwletjan Ýaşymyradowyň, ýagny çempionumyzyň täze boýunun täzelikleri bar. Döwletjanyň täze boýy biziň sagatlar bilen 1-nji awgustda ir sagatlarda geçiriler we çempionumyzyň garşydaşy Semyon Pavel. Döwletjan aga diňe öňe, diňe ýeňiş nesip bolsa, ýaşyl togumuzy ýene dünýä ýüzünde parlatmak ýene bir gezek nesip etsin. Näme mehribanlar, Döwletjan agamyz goldamagy ýatdan çykarmaň. Ýekeje like tesbirlerde gutlaw sözleriňize garaşýan. We meni goldamagy unutmaň, dostlaryňyz bilen videonu paýlaşyň, goý olaryň çempionumyzyň boýundan habary bolsun. Ona näme dostlar, klip täzeliklerimize başlaýarys. Elbetde Söhbet Jumaýew we Akmurat Seyitmuradowdan gelýär. Daňatýança aýdymy. Seyyerdine meni gülüm, seyyeceksin onu ömür. Dileyen genlik hem savur, daňatýança. Klip täzeliklerimizin enlikisi dostlar, owadan maşgalamyzdan gelýär. Söhbet Kasymow özüniň gelini bilen Şemşat, ýagny Şema. Klipim aýdymam diýsen gowy bolupdyr. Mene bu Şemşat genjemizi öň aktrisa hökmünde tanaýadym bölün, aýdymçy hökmünde görmegim elbetde. Hay senin köp bilýär, bu gowurda köp bilmeseň bolany. Men gönlüm tap bilýär, süýjekjam meni. Vay ýürek idim meni. Öňjele senin ünsereň o. Halipa Pelvan Halmuradowdan gelýär aýdym. Iki dünýäniň sultany aýdymy. Aýdyma söz ýok diýsem, Halipa şeýdip klipler ködürläp muşdoklaňyzy begendirip duruň. Ey yaranlar, musulmanlar, iki dünyanın sultanı, Rovnedelle. Halipa Anush Muratturdiýew we Gülälek Gelmaňa täze aýdymy. Dostlar, geçen hepde Celile täze klip hödürläpdir. Gunça aýdymy, ýagny cover aýdym. Gunçam, sen gödülüň ýarymyn, şirin sözüň zarymyn. Mehribanlar, bilişiňiz ýaly türk serialyndan, ýagny Yeralty serialymyzda ömrüm sözü trend bolupdy. Serdar Agaly hem şol sözü ömrüm dip täze aýdym hödürledi. Aýdymam, klipim diýsen gowy, klip hasy aýdym bezepdir. Söýgülim, ömrüm sen dünýämiň merkezi, ýüregimiň sesi, golatlyň hemmesi bar senle, ýüregimiň eýesi. Indiki klip täzeligimiz Batyr Muhammedow we TikTokda tanalan Ejeway Anny Esenwadan gelýär. Söýüpdiňmi aýdymy? Bu aýdymyny ssenariýaly klip hödürläpdirler. Ketedemap ýörşüň batyr ýargama, menden öňe söýüpdiňmi birini? Jahilykmy ýa-da ýaşlyk ýelgini, senden öňem söýüpdim men birini. Klip täzeliklerimiziň ýene biri dostlar Aylaradan gelýär. Durmuş aýdymy we Aylara malades TikTok üçin adel videolar, YouTube üçin hem aýratyn videolar işleýär. Hey durmuşum bu nene zulmi, çekdirindin ýaşymdan oly. Ogul Bibi Reýimwodan, owadan aýdymlaryň biri gelýär. Täze klip hödürläpdir aýdymyna Kävän bilen kävä barsam. Bize bilmen senden alan kardymy, kävän bilen barıp käväni görsem. Dostlar, ýene bir klip täzeligimiz Nowat öden ýazyp hödürläpdir. Bary sen üçin aýdymy. Bari senin üçün yerini tutmadan hiç kim, senden başka bilmedi içim, bu yolu bile geçer. Bari senin üçün yerini tutmadan
Ardından hiç gün Mehribanlar tas görmän geçşe ekenim. Entagim ezber studiya web pagamyzy ýatladyp durýar. Arasynda maňa täzelikleri. Söhbet Kasimovdan ýene bir täze klip kim bar aýdymy? İkimi bir yürek Senden qowy kim Senden men erkim Ayda innidim Dol sendemek şertim Sana menden qowy kim Klip täzeliklerimizin soňky jasy gelýär dostlar. Ahmet Şatdan Minýay aýdymy? Меняй, адресы телефона меняй, страны города меняй, на кого угодно твоей душе. Dostlar, Janset şahajymyza başlaýar. Elbetde Han Pelvanow bilen bir del 2 san täzelik hödürläpdir we Jeysin uragymyzyň diýşýaly bagşy sözüne laýyk Han. İnanır mı şiraplar içip dur Hayal hüküm sürüyor Mire paradır İnanır mı şiraplar içip dur Mehribanlar gelingini bolsa MP3 täzeliklerimize başlaýyn. Elbetde Nazir Habibow bilen täzece aýdym durmuş aýdymy we Nazir Habibowyň edil öz dilinde bolupdyr. Tanıdım dostlarımı hiç kim mi demedi Geçip gitti bari şol günler olur nirdedi Tanıttılar kimligini tanıdım kimdigimi Indiki aýdym täzeligimiz dostlar Twist'ten gelýär. Ikizler aýdymy. Oglanlaryň düz maşynda dinläjek aýdymlarynyň biri bolupdyr. Balı gurun pullo da pullo gurun bolmasa Olu gurlo ya ulanır ağacık ownasa Aydım toyo del, aydım dinge tomsa Mena öýlenmezdim twist toýumda bolmasa Şu gyzy seri zaňda şu baly ýykylaýmasa Uzun kabluk, alladasız gaýgys Han geldi Toýlyewden indiki täzelik gelýär. Garyplyk aýdymy? Ince yıllar beri dost tutunaydın Hiç duymadın menin halim gariplik Namartlan öňünde bıçaksız koydum MP3 şahajymyza ýene bir täzelik dostlar Didar Nurberdiýew Dubai aýdymy? Yanlar ya beri ben gelsem Dubai'ye Beni berde kılgın karşılamalı Merhaba Salam aleyküm baba Merhaba Keyfimden qowy valla Indiki täzeligimiz dostlar Batyr Muhammedow agymyz ýan kliplerde de täzeligi bardy. Tübeleme. Täzece aýdym, täze gelin wagtyň. Joşalypdy baltym, şat geçipdi wagtym Edidim gülümseň, täze gelin wagtyň Her günüm hezilli, bäwüle düzülli Halaşyp seýilli, täze gelin wagtyň Aýdym täzeliklerimizin soňky jasy dostlar Kenar dünýä kime hezirlik diýen aýdymy? Täze aýdym çöýtýän meni tanamak, ýöne öz bolşuja gowy stili bar eken. Nem üçün dünya maňa zalim Ellerimde nur ya menim adım Üzülen ok dergilerimin sani Yakka meni koyun yali ari Bir zady bolurum idin üzme mykly Mehribanlar gelýärsinni TikTok şahajymyza. Elbetde TikTok şahajymyza kim bilen başlaýyn? Jahan Wagşy bilen. Özüniň dinleýijiler üçin täzece täzelikler taýynlap otyr we men pikirimçe bu aýdymy hit boljak aýdymlaryň biri. Yadığı dilinde hüküm etsede Yadımdan çıkan o ilkinci düğüm Yadımdan çıkan o ilkinci düğüm Dostlar, indi gelýär könüler ýatlalyň şahajymyza, ýagny hemmejämiziň ýaşlygymyzy ýatladyp nostalgiýa beren şahajyklarymyzyň birine. Bu gezek ýatlajak köneje aýdymlarymyň biri Batyr Muhammedow feat Gülnar Ataýewadan opera aýdymy. Kimiň ýadyna düşýär? Dostlar, ýene bir ýatlajak köneje aýdymlarymyň biri Mergen Muradowdan gelýär. Dakaýyn nikahy üzügün. Taktın ötürsün şimal
nikah köşküne rewan da kayın nikah yedigin bololi goşa juwan taktın ötersin şimal nikah köşküne rewan Dostlar gelinginde bolsa tesvirleri okal şakacığımıza başlayalım. Yani hemme camdan qowaran şakacığımıza. Geçen bölümde ilkinci bolup tesviri kaldırıp berekella sözüne layık olan dostumuz Abdullah Jarchiyev. Men birinci işinizi üstünlük diye. Abdullah kutlayan birinci bolanın bilen seňem işinde üstünlük. Inniki tesviri kaldıran dostumuz Begenç Kakabayev. Salam mediatama Antalya'dan Türkmenistan'a mari ilime köp salam aytyan diye. Begenç bizden bütün dünya ulokan salam. Muhammed Sapargeldiyev doğanımız şeylerak tesvir kaldırıptır. Aşır Mevlamberdiyev aytyan sana diye. Geçen bölümde men könüller yatlanını adını bilmedim bakşımızın. Dostumuz köp sağ olsun adını bellek geçiptir. Dostlar nevelli dostumuz şeylece tesvir kaldırıptır. Berekella, milli başlayıcımız sağ ol. Başka milletlerden farkımız, özlüğümüzü sakladığımız diye. Sağ olun kaldıran tesviriniz için men geçen bölümde de bellek geçtim. Türkmen eşiklerimiz Diysen ovadan ve giymekten lezzet alan. Mehribanlar soğukçu tesvirimizi kaldıran dostumuz Serdar. Salam işiniz uğruna. Kazak Almatı şəhərindən ullokan mediatama işgərlərinə. Qızğın salam diye. Köp sağ ol Serdar, ilk bilenen kaldıran tesviriniz için bizden hem ullokan salam. Dostlar görüşünüz deyala bu bölümde hem sport dünyasından bet täzelik boşladım ve media dünyasından en gow täzelikler hödürledim. Hay sizin gowluňyza yaran bolsa tesvirlerde bellek geçmeyi unutmaň. Ve inniki bölümde hökman şo tesviri okajak. Yani en esasat näme? Özüňize gowja seredin, hemşe janyňyz sağ bolsun. Ve şunluk bilen men bölüm jemlen hoş sağ olun. Näçe? Näme biten bol näme? Näme oturýarsyň? Ne lokal ya bu Simyon Pavel mı? Ha, ors mu ya Simyon? Paylaşın koy olaryňyzam çim. O kurlamıyor otur. Ha Şeman просто da. Familiya ne da Şeman. Neyse siz bolsanız bolmaýar menki. Ana muňa garaň bu gelse yarım saat ýazyp gitdiýäs bu ikimiz. Ohay. Yatta tamam Ezer Studio. Ay o jattan çıktı. Didar Nurverdi dostlar men ökeleme geldi operi dip bara. Allah. Takayın nikah yüzüm. Hoş günler oğlan. O para aman dur defin toyundan değil o klipten alınan değil mi? Klipte öyleniyor. Kinoda öyleniyor para kat. Dostlar bu hel Begenç sen Erkek yani dost diye oynayıp Ne mi? Akasa takata. Farkımız özgü näme özlüğümüzü sakladığımız gurur duyuyorum diyecek oğlum şu an. Näme diýdiň o? Soň näme bolupdy şu? Boldy?